Döredüçülük cemiyeti tatlamasının global pikir soruluşy. Her kim haýsy cemiyetde ýaşamak isleýär? 180 ýurtda geçirilen onlarça milyon adam, yüzlerce min sagatlyk video material, terabayt maglumatlary. Döredüçülük cemiyetiniň agdalarynyň dünýäniň dürli günjeklerinden 15 milyon sagatdan gowrak şahsy wagty, bularyň hemmesi dünýädäki adamlaryň nähili ýaşamak isleýändigini görkezmek üçin. Diňe döredüçi cemiyetde 100% amatly, howpsuz we bagtly durmuşy barada ähli adamlaryň arzulary kepillendirilýär. Bularyň ählisi döredüçülük cemiyetiniň we seniň bagtly geljegiňiniň 8 esasynda esaslandyrylýar. Bu videony görüň we döredüçülük cemiyetiniň näme üçin isleýändigini de düşünersiňiz. Bir esas adam durmuşy. Döredüçülük cemiyetinde iň ýokary gymmatlyk adamyň durmuşy. Ýagny beýleki adamlaryň kyýaly durmuş bolar. Bütün adamzat bir sivilizasiýa öwrüler. Bu bolsa uruşlaryň, dürli konfliktleriň we krizisleriň ýoklugyny kepillendirýär. Ahyrynda hakykatdanam gorulandyňyzda anam kazanarsyňyz. Iki esas adam azatlygy. Döredüçülük cemiyetinde erkin we goraly bolarsyňyz. Hiç kim sizin hukuklaryňyzy we azatlaryňyzy bozup bilmez. Siz dünýäniň raýaty, erkin syýahat edip bilersiňiz. Isleseňiz ýaşaýan ýeriňizi ansatlyk bilen üýtgüdip bilersiňiz. Döredüçülük cemiyeti hakyky erkinlik we deňlikdir. Döredüçülük cemiyetinde azlyklaryň hukuklary ugrunda görüşmegiň zerurlygy bolmaz. Sebäbi ýokary ýa-da pes adamlar bolmaz. Her kimiň iň ýokary derejesi insan statusy bolar. Eýer her ýüzünde adamdan, erkinliginden we hukuklarından hiç kim ve hiç beýik zat bolup bilmez. 3 esas adam howpsuzlygy. Döredüçülük cemiyeti sizin howpsuzlygyňyzy kepillendirýär. Döredüçülük cemiyetiniň ykdysadyýety her bir adama krizisleriň we inflasiýanyň ýoklugyny kepillendirýär. Siz goralarsyňyz we ähli nymatlara eýe bolarsyňyz. Döredüçülük cemiyetine geçiş döwründe eýem adından 60 inedördül metr meýdany bolan mugut ýaşaýyş jaýy hususy eýetçilik hökmünde berilýär. Adam başyna kommunal tölegleri tölemeli däl. Her öýde size we maşgalaňyza mugut we çäksiz energiýa berjek BTG ýangyçysyz generator bolar. Mundan başga da şol geçiş döwründe salgyt tölemezden şu gün $10.000 barabar şertsiz esasy girdeji bolar. Puluňyzy näme sarf etmelidiňizi anyklamaly. Şu wagt başlap bilersiňiz. İlki bilen ähli karjlaryňyzy tölersiňiz, öýtärsiňizmi? Emma olar ýazylar. Bu puly beceriýe ýa-da bilime sarf edersiňiz, öýtärsiňizmi? Ýöne iň oňat bilim we saglygy goraýyş mugut 24 sagat el ýeterli bolar. Döredüçülük cemiyetinde howpsuzlygyňyzyň esasy zat bolar we ähli tehnologiýalar durmuşyňyzy gowlaşdyrmaga gönükdiriler. Her bir öýde halaýan iýmitiňizi, islendik eşiňizi we beýleki zerur zatlary alyp bilersiňiz. Saglyk kapsulasynyň kömegi bilen keselleriň nämedigini ýatdan çykararsyňyz. Hemişe sagdyn bolarsyňyz. Bu bütün ömrüňde arzu eden zadyň dälmi? Emma bu hemmesi däl. 4 esas hemmeler üçin maglumatlaryň aýdynlygy we açyklygy. Döredüçülük cemiyetinde köpçüliklerin habar beriş terişdelerine tegişlidir. Habar beriş terişdeleri halkın bähbitlerine hyzmat eder ve hakykati açaçan we dogruçul görkezler. Şeýle hem islen wagtyňyz döwlet gaznalarynyň hereketi we paýlanyşy barada ygtybarly maglumat alyp bilersiňiz. Cemiyete tegişli pul ilki bilen sizin puluňyzdyr we onuň nähili sarf edilendigini we näme üçin sarf edilendigini bilmersiňiz. 5 esas döredüçülük ideologiýasy. Indi beýni ýuwulmaz, hyýaly düşmanlar gorkutmaz. Bir-birimize garşy çykmarys we dostlara we düşmanlara bölünmez. Sebäbi döredüçülük cemiyetinde zorlugy adamzada garşy we cemiyetiň bölünmegini barada bagyt etmek gadagandyr. Döredüçi cemiyetde adamy uly harp bilen östürmek we terbiýelemek üçin ähli şertler döredilýär. Çağalarymyz adamçylyk, insanperwerlik, dostluk, özara hormatlyk ýörelgeleri esasında terbiýelenýärler. Hut şol hiller döredüçülük cemiyetindäki
adamların arasındaky gatnaşyklaryň esasy bolupdyr. 6 esas şahsiýetiň ösüşi. Döredüçülük jemgyýetinde isleýän ýeriňizde we kime isleseňiz öwrenip bilersiňiz. Bularyň hemmesi mugut bolar. Döredüçülük jemgyýetindäki bilim şahsy mümkinçilikleriňizi 100% açar. Size intellektual mümkinçiliklerinizi arttırmak üçün ýürüýte döredilen programma beriler. Islendik okuwuňyz gyzykly we tolgunduryjy bolar. Okuwda we ösüşde iň ösen teknologiýalara girip bilersiňiz. Dünýäniň islendik ýerinde amatly wagtda öwrenip bilersiňiz. Döredüçülük jemgyýetinde bilim dünýäsi siziň üçün açykdyr. 7 sütün adalet we deňlik. İşlemek isleseňiz, size lezzet berýän hünäri saýlap bilersiňiz. İş hepdesi 4 gün, iş gün 4 sagat dowam eder. Siz bolsa ýylda 2 gezek dogry tölegli dinç alarsyňyz. Islendik işiň münasip aýlygy bolar. Bir meňdeş wezipe hünär üçin hak tölemek bütün dünýäde bir meňdeş bolar. Şeýle hem adalatlylyk we deňlik mundan beýlek hususy monopoliýanyň we çeşmeleriň isrip edilmezligini üpçüm etýär. Ähli tebiği serişdeler ähli adamlara degişli bolar. Şonuň üçin size degişli bolar. 8 esas kompaniýanyň öz-özüni dolandyrmagy. Döredüçülük jemgyýetinde adamzat taryhynda ilkinji gezek ýeketäk universal sivilizasiýa dörediler. Ähli häkimiýet ähli adamlara degişli bolýar. Hem saňa adamlaryň özleri näme isleýändigini we nädip ýaşamagynyň has gowudygyny bilýärler. Sosial taýdan möhüm meseleleriň hemmetini açyk online platformada halkyň özü çözer. Berilen meseleleriň ýetirilmegi üçin hünärmenler jogapkärçilik çekerler. Olary halkyň özü beller we gödekçilikde saklar. Sebäbi hemme prosesler açaçan boljakdygyny sebäpli döredüçülük jemgyýetinde korrupsiýa we diktatorluk mümkin bolmaz. Döredüçülük jemgyýetinde nähili ýaşaýyşyňyzy özüňiz çözersiňiz. Adamzat taryhynda ilkinji gezek geljeğiňiz eliňizde. Döredüçülük jemgyýetiniň 8 büňady adamzat ýaşamak islegimizden emele geldi. Her kim uruşsuz, zorluksyz, zalymlyksyz, garyplyksyz, inflasiýa we haýtadyr bir krizis manasyz we umumy sarf edilmezden dünýäde ýaşamak isleýär. Parahatçylyk, howpsuzlyk, durnukluluk, ýokary hili we mugutlukmançylyk we bilim isleýän bolsaňyz, dünýäde erkin gezmek, şertsiz esasy girdeji gazanmak, mugut erkin energiýa almak isleseňiz, döredüçülük jemgyýeti ähli arzularyňyzy amala aşyrar. Bularyň hemmesi ýakyn ýyllarda ansatlyk bilen durmuşa geçirilip biliner. Muny nädip etmeli? Bu hakda mümkin boldugyça köp adama aýdym hemmeler. Döredüçülük jemgyýeti hakda entek bilmeýän goňşuňyz we daş töweregiňiz düş dünýäsinden aýryldyňyz. Döredüçülük jemgyýetiniň gyska wagtda gelmegini isleýärsiňizmi? Kereket ediň, aýdyň. Döredüçülük jemgyýeti hakda hemmelere aýdyň. Adamzat taryhynda ilkinji gezek geljeğiňiz eliňizde.